Salam hormatly ildeşler! Şu gün 2025-nji ýylyň 20-nji oktýabr hepdäniň hem duşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly ildeşler şu gün meň bilen Demokratik güýçleriň Koordinasion sentryň ýolbaşçysy Muhammet Döji gatnaşýar. Muhammet aga hoş geldiňiz salowmaleýkim. Hoş gördük salam Myrat aga salam watandaşlar. Muhammet aga şu günki biziň temamyz Türkmenistanda we Arkadagda uly krizis. Azajyk galdy sahna ýapylýar. Ine şu barada biz şu gün gürrüň ederis. Gürrüňe başlamakak siz maňa rugsat berseňiz men bir bir sany wideo görkezeýin we onsoň biz her wideo boýunça ýagny gepleşik edäýeris. Hä bir minut. Hemişe-de aýdyp gelýän we berk hem nygtaýar. Ine şoňa görä-de men häzir prokuraturanyň we içeri işler edaralarynyň birnäçe işgärlerini korrupsiýa we parahorluga baş goşandyklary üçin eýleýän wezipelerinden boşadýar. Şu mesele bilen, Çaryýew, men-ä size olaryň işlerine düýpli seretmegi berk tabşyrýaryn. Biziň döwletimizde korrupsiýa we hem parahorluga ýol hiç haçan hem berilmeli däldir. Döwlet işgärleri tarapyndan şeýle bikanun hereketleriň edilmeginiň eýleýän wezipelerine garamazdan, örän berk öňüni aljakdygym barada men ýene bir gezek hem duýdurýaryn. Halyýew, Siziň bilen baglykda bolsun-a, eger-de garamagyňyzdaky bi para alýan, korrumpirlenen işgärlere çäre görüp bilmeýän bolsaňyz, Onda sizi Baş prokuror wezipesinden boşatmak barada razylyk bermegini hem haýyş edip, Türkmenistanyň Mejlisine hödürnamäni iberýär. Ine Muhammet aga, üns berip sereden bolsaňyz, ine ýaňyja men size Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýaňky diýen sözlerini aýtdym. Belläp geçmeli, şul sazy men häzir gyzym çaldy, bir on minut boldy, özi çaldy pianoda. Çaldy, şonam ulandyk. Türkmenistan üçin. Gutlaýan, gowy çalypdyr, ýaman gowy saz. Gepiň tümmükleri ine Gurban Berdimuhamedow birinji günden bäri korrupsiýa göreşmeli, eýtmeli, beýtmeli diýip 2007-den bäri şu güne çenli korrupsiýany ýeňip bilmedi aňyrda dursun. Korrupsiýada ýagny iň ýokary derejesine ýetdi. Ine üns beriň şul neme görkezeýin men. Bir minut. Maňa ynanmasaňyz ine şuňa seredäýiň. Ine Indeks wospriýatiýa korrupsiýa Transparency International. Ine şular belläp geçýär. Üns beriň Türkmenistan ine 165-nji ýerde, ýagny spisyň iň soňunda. Ine 17 bal aldy ýüzde, ýaňky demokratiýaň barlygy, korrupsiýaň ýoklugy boýunça 165-nji ýerde. Bizden soň Gaiti, Mýanma, Demirgazyk Koreýa 170-nji, Sudan, Nikaragua, Ekwator, Eritreýa. Eritreýa. O döwledem däl. Hudaý saklasyn ol bir türme. Bizden beter türme. Ine biz spisiň iň soňunda ine Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýagny 18 ýylda gazanan üstünlikleri, netijeleri ine şuny gazanan soň şul adam milli lider boldy, iki gezek gahryman boldy, şul adam arkadag boldy. Korrupsiýaň arkadagy, korrupsiýaň milli lideri, korrupsiýa boýunça edýän hereketleri üçin halk parahor halk maslahaty şuňa parahorlyk gahryman medalyny berdi. Muňa näme diýjek Muhammet aga? Siziň kommentariýaňyza garaşýas. Şeýle. Myrat aga men hiç wagt e, şuňa berildi diýip aýtjakkädi, oňa berýän ýok ol e, lakaplary. Ol özi özüni diýdirýär. Boldy. Psih bolnoý ýanak hemme medallary özüne dakyp otyr. O Çeçeniň prezidentem häzir e, sowerşennoletniý kanuny ýaşyna ýetmedik adamam doly medallardan. A şon ýanak psih bolnoýlar özlerine medal berip otyrlar. Şol üçin ol ne halk gahrymany, ne zady, o zatlara ünsem bermäň. Diňe biz şuny aýyrmaly. Bi näme korrupsiýa näme üçin garşy göreşibilmeýär? Sebäbi korrupsiýa garşy göreşjek bolsaň, birinji şerti näme? Metbugat azatlygy bolmaly. Ä biz ýany aktiwistler aýdyp durmaly. Şu wagtlar biri ekrana çykyp, ä sungat işgärleri bir neme bir garş ýerden ýokary ýöreýär beýleki adamlardan diýende o bokydyma getirdiler. Ä şon ýanak bolsa onsoň Berdimuhamet özüne özi lakap beribilmeýär. Korrupsiýa edibilmeýär. A bula bolsa näme etýär? Göwreli aýaly bilen çagasyny öldüripdirler. Polisiýa öýlerine baryp, eger birden şu günüňe-de kaýyl bol, ýene bir çagaň bar, onam öldüreris, eger sesiňi çykarsaň diýenler. Ähä, şony ýanak ýurtlasaň korrupsiýa, prezident garantirowat etýär korrupsiýa etmäni. O şolaň yzynda durýar. Şo durany üçin polisiýa baryp, ondan graždanlary talaýarlar. Şol üçin Türkmenistanda korrupsiýa diýen birje adamyň ady bar. Gurbanguly Berdimuhamedow. Halka aýlyk bermeseň, biznes etmäne şert döretmeseň, ýurduň mülküni halkyň öz eýesine bermeseň daýhanlara, Nämäň üstünde gürrüň edip otyňyz korrupsiýaň garşy göreşýän diýip. Bu näme etýär? Öz garşydaşlaryny aýyrýar. Ýa pul gazanan hökümet işgärleriniň pul gerek bolanda baryp pullaryny almak üçin hem-ä türmä bassyn diýýär korrupsionerler günä boluň hemem pullaryny alýar. Häzirem şu günki temamam şoň üstünde. Indi häzir görersiň bir towar adamlar basyp başlarlar, sebäbi döwlete pul gerek häzir. Pul tapanak. Soň gürrüň ederis Myrat aga. Şo meň aýtjak bolýanym. Okey, men ýene bir wideo nemäni görkezeýin, ýaňky nemäň berýän maglumatlaryna üns beriň watandaşlar. Ine serediň. Hä, bir minut. Ine serediň şuňa. Ine iň gyp-gyzyly, ine iň gyp-gyzyly korrupsiýaň iň ösen zat, ösen döwlet diýilýär-dä, ine şu ýerde Afrikada bar, ine Liwiýa diýdi, şu ýerde Ýužny Sudan diýdi, şu ýerde Somali diýdi. Somali o piratlar bar-a, kanun ýok adamlar. Ine aşagrak düşseň bärde ýok. Döwlet ýok-da, döwlet ýok. Banditler upravlýaýat ýa. Banditler. Ine üns beriň Türkmenistan. Onsoň ata Watanym, parahat asmanym, Watanym, Arkadagym, Serdarly Alabaýly Serdara şöhrat, o zatlary goýuň siz kimi aldajak bolýaňyz? Siz şony aýdanyňyzda biziň gülkimiz gelýärde siziň bilen bir döwletde ýaşasymyz gelenok. Sebäbi siz ýallak, gutaran ýallak. Ine serediň, muny biz edemzok, oppozisiýa edenok, muny bütin dünýä edýär. Üns beriň, ine iň Ýaňky korrupsiýaň ösen ýeri, ösen döwledi ine Türkmenistan. Ondan soň bärde Afganistan. Afganistanda 45 ýyllap, 45 ýyldan gowrak uruş boldy. Bizow şolar ýaly döwlet. Onsoň da aýtmaň parahat asman, eýle-beýle, Arkadagymyz bar, Hudaýa şükür şu bar, şu hemme zat dur. Şulow korrupsiýaň baştutany. Korrupsiýaň milli lideri. Korrupsiýalaryň ýaňky hemme daş-töweregine üýşürip ýallaklary, korrupsionerleri korrupsiýa edýär. Näme 18 ýylda ýeňip bolmadymy korrupsiýany? Bak göreşip görmedä how. Ýeňib-ä aňyrda dursun. Özi özi haramzada şeýle diýýär. Alla ýok diýýär. Muhammet aga muň diýen zatlaryny seret. Alla ýok. Keýp çekeniň keýp çeken, men ýaly boluň, keýp çekiň, pul alyň, hezil ediň. Seretmäň oň-muň diýenine. Şo babatda haja baryp gelýär. Şo babatda tahýajygyny geýip sadakada ýaňky nemede metjitde otyr. Aýat aýtman, aýat bilenok. Şo babatda aýdym aýdýar, gitarada çalýar ol gitarada akord atyp bilenok. Garaz muň bir bir samsyk psihiki taýdan bir kesel adamy biz aýyrmasak biziň döwledimizi, biziň halkymyzy katastrofa eltýärler şular. Eltdäm. Ine şu gün men bir watandaşymyz bilen gürleşdim Muhammet aga. Germaniýada. Ol oglan näme diýýär? Öň Türkmenistana gidende men oňa diýdim, Eý, Türkmenistan şurýa şurýaly ýagdaýly agyr, gitme, beýtme, ýok men barjak diýýär-dä, Myrat aga. Onsoň şo ýere barybam jaň edýär, gül ýaly hemme zat diýýär, Myrat aga. Bolýa gül ýaly bolsa onda biz görüşmänem goýaýyn diýýän-dä. Edil alty aýa galman Ýewropada. Jaň edýär, menem geldim. Hä, näme boldy? Aý, Myrat aga, sen sorama, hä? Pulum barka, gül ýaly pulum gutardy boldy, iş ýok. On iki-on dört sagat işleýäň, köpük, o köpüge maşgalaňy saklap bolanok. Ýaman kyn. Men işsiz, aýalym işsiz, çagalar kösenýär, hemmesi kösenýär. Şo ýerde karz alyp, pul alyp, ine ýene-de Ýewropa geldim. Sag bolsun Ýewropa diýýär. Üns ber. Näme üçin sag bolsun diýýär? Demokratik döwlet. Normalno. Özem-de, eý, geldim ol, hemmesi seni sylaýar, rahat bolaýdym diýýär. Türkmen, şoň sözlerini aýdýan size sözme-söz. Türkmenistan Gollandiýa ýa Germaniýa aňyrda dursun diýýär. Gazagystany birinji ýetsin diýýär. Onsoň Ýewropanyň ýaňky kiçjik döwletlerini ýetsin diýýär. Nämäň gürrüňini edýäň diýýär, maňa diýýär, Myrat aga. Menem diýen hany Türkmenistan gowy diýip gitdiňä aýtdyň. Ýok how men geldim diýýär alty aýlap boldum. Ýöne elimde jaňda jaň diýýär-de, ýaňky priglaşeniýe iber-de priglaşeniýe iber. Onsoň adamlar bilen gürleşsem diýýär, şu sen gaýdandan soň has erbet boldy. Men gaýdamda has erbetdi. Ondan soň alty aýda dinamika mundanam beter erbet. Üns ber. Meň diýjek bolýan zadym, Biz katastrofa çümüp gidip otyr. Şulary aýyrmaly, hormatly ildeşler. Bul maňa gerekgä, Muhammet aga gerekgäl. Elbetde bize gerek bir azajyk, ýöne ylaýtada size gerek şol. Haçana çenli gul bolup işlejek? Haçana çenli maşgalasyz Ýewropada, Amerikada, ýagny Tursiýada, Rossiýada o döwletlerem bir öz nemesinde özüne tertibe salar-a döwledini. A wizaň bolmasa, pasportyň bolmasa, onyň bolmasa, munyň bolmasa, kowar-a seni. Ýene dykylyp Türkmenistana barýaň-da, gitjek ýeriň ýok seň, Türkmenistandan gaçyp biljek ýeriň ýok. Ynan, ine men biznesmen Ýewropada gezip ýörün, hemme zadym ýeterlik. Menem gaçyp bilemok Türkmenistandan. Näme üçin? Dogan-garyndaşlarym Türkmenistanda. Haçan jaň etseň, kösenýärler. Onsoň sen bärde bagtly bolup bilmeýäň. Bu tarapda sen gül ýaly jyp sürüp ýörsüň. O ýerde-de seň dogan-garyndaşyň kösenip ýör. Bolmaz-a beýle. Geliň düzedeliň. Men size haýyş edýän, ine Muhammet aga bilen birje günjük gaýrat edäýiň-de, öz watanyňyz üçin, dogan-garyndaşlaryňyz üçin, öz çagajyklaryňyz üçin, öz geljegiňiz üçin, çagalaryň geljegi üçin birje günüňizi, ýagny işlemän birje günüňizi orta goýaýyň-da, geliň şuny çözeliň. Biz üýşsek şular gaçyp gidýär-ow, ýeňmegem gerek däl. Polislerem yzymyza düşýär, MHM-de yzyma düşýär. Edäýeliň şony. Ine şeýle Muhammet aga. Ederle, ederle Myrat aga, öz düşen wagty bolýandyr. Ýöne bir şony öwredeýli nähili ýolda barmaly. Ne bir guramaçylykly iş gerek-dä bärde. Bir sebäpjigem galdyrmaly, onsoň halkyň özi dökülýär. Ola Nepalda bolan, ola Peruda bolan, ola Marokoda boldy, ola hemme ýerde bolupdy. Şonuň üçin bir zat neizbežno, boljagyny hiç şek şübhe etmäň. Şu günki gün men halkymy begendirjek bolýan zadym, şu wagt internet ulgamlarynda biziň halkymyz ýaman aktiw. Aktiwligem gowy, ýöne ola biderek zada güýmenýärler. Aý biri hudaý ýok diýip diýip şoňa bir neme-dä ejize ganym boljak bolýarlar. O bir diýdi, diýmedi, o bilen hudaý ýogam bolmaýar, baram bolmaýar diýeniň bilen siziň esasy siziň betbagtçylyga sebäp bolup duran zat bar, şoň garşysyna aýdyň. Erkeklik şol, milli söýgi, duýgy şol, eje-kakaň öňünde borjuňy ýetirmegiň şol, öz öňüňde, öz çagaň öňünde borjuňy ýetirmegiň şol. Bütin halky talap kösäp ýören adamyň garşysynda dymyp oturmagyňyz, ol siziň binamyslygyňyz. Hem mollala, hem mugallymla, hem blogerla, hem aýdymçyla. O bir samsyk biri ekranda oturyp, aý sungat işgärleri bir garyş ýerden ýokarda ýöreýär, howada ýöreýär, Hudaý şeýle ýaradypdyr diýip, özüni biabraý edip ýok. Sizden ýokary özüni Hudaý diýip ýörenler bar-how, çekiň aşaga şolary. Hol-a ýanyňyzda dur, siz nätdirip kösäp ýören adam. Seň özüňem basýa, oňa konkurent gerekkä, ol özlerini ýokarda Hudaý aýratyn meni ýaşat diýip propagandirowat etdirip ýör. Oňa siz gerekkä, senem basýa, akmak adam eger düşünmeseňiz düşüniň şoňa. Hiç kim şu Türkmenistanda gün bermeýär. Eger sen sungat işgäri bolsaň, sungatyň bilen halka sylanjak bol. Halk bilen bile gitjek bol, ýokarda boljak bolma. Halkyň kynçylygyny beýan et. Halkyň söýgüsine mynasyp bol. Şonda sen halkyň ýüreginde bolup bilersiň. Halk seni saýlaram, hormatam goýar. Başga zadyň gerekkä, başga prezidenti öwüp kitap ýazyp berip, şoň şöhratyna şöhrat goşjak bolup haramzadalar köp, şolardan özüňi tapawutlandyr. Şolar-da özlerini sungat işgärlerin diýýärler. Şol üçin şu günki gün hemmämiziň borjumyz bir zat bar. Hem mollalaň, hem eje-kakalaň, kim bir zat edibilýän bolsa, halka aýtmaly gepi bar, aýdyp bilýän bolsa, sesini ýetiribilýän bolsa, ýurdumyzy azat etmeklik hemme zatdan wajyp zat. Gaty dogry aýtdyň Muhammet aga. Men bir zady belläp geçjek bolýan. Birinjiden-ä biziň halkymyza sag bolsun diýjek bolýan. Biz ine birki ýyldan bäri aýdyp gelip otyrys, hökman syýasata goşulmaly. Syýasata goşulmasaň hiç zat bolmaýar. Biz syýasata goşman şu güne geldik. Hökümet bizi syýasata goşdurman, ine şu güne geldik. Syýasata goşulanlary ýek ýek tük edip bir-birden türmä atdylar. Indi biz-ä aýdamzok. Azatlyk Radiosy diýýär, ýagny her adam Türkmenistanda syýasata goşulyp syýasaty gürrüň edýär. Ine şul berekella, şuny siz näçe köp gürrüň etseňiz, şul iki sany ataly-ogul gaçyp gidýär. Gyzam sülpülläp kaloşyny alyp yzyndan ylgaýar. Ynanyň. Şeýle bir ylgalar ol gülüp-gülüp ýykylarsyňyz. Şonuň üçin syýasata goşulmaly, syýasat hakda gürrüň etmeli. O siziň durmuşyňyz, o geljek durmuşyňyz, boljak durmuşyňyz, şuňky durmuşyňyz. O nähili muny gürrüň edip bolmaz. O nähili bu barada gürrüň etmeli dälmiş. Näme geliň onda diňe çörek iýip tualete girip oturaly. Biorobot bolup başga zat etmäli. Alla jan Hudaýjan kelle-de beripdir, aň beripdir, agyz beripdir, söz beripdir. Biz aramyzda gepleşmeli, hoş-hoşal bolmaly. Ýallaklara seredýäň bol Muhammet aga. Şular bar-a, ýallaklap, şeýle bir süýji sözler aýdyp, režimi öwüp zat edip ýörler bol, käwagt şulary diňleýäň bol, Türkmenistanda ýaşasyň gelýär. Ýöne ýaňky dostum ýaly baryp Türkmenistana ýaşap görseň, şondan näçe çalt gaçyp bolsa, şo wariantlary gözleýän. Gülkünç, ynanmarsyň. Bir ýallagy görkezeýin size, şu ýallagy maňa türkmen halkyň ýaňky wekilleri Türkmenistandan we Ýewropadan haýyş etdiler, Muhammet, neme, Myrat aga, şuny görkezow, şul adam super ýallak, ýallaklaryň içinde bir dört-bäş sanysy bar. Şular betonly stenkany deşip kanalizasiýaň aşagyna girip ýüzüp ýüzüp onam deşik geçip aşak girip gitdiler. Hem öz abraýyny gaçyrdylar hem Türkmenistanyň abraýyny gaçyrdylar. Serediň men size diňledeýin ine şul şul ýallak Gurban bilen Serdar gije gündiz işleýär diýip halka şu günki günde ekrandan düşündirýär. Olar näme edýär? Gidip obýekt açýarlar. Başga başaryp bilýän zady ýok. Näme üçin tamada? Adamlar gyrylýar, ha, göwreli aýal gyrlypdyr, aradan çykypdyr. Adamsynyň gujagynda ölüp galýar. Ýollar ýapylanlar üçin. Diňläň şuny Muhammet agam. Şuny diňleseň utanman aýdyşyna şuňa seret. Diňläň şuny Muhammet aga. Bir irden pylan zadyň düýbi tutulýar, agşam pylan zat açylýar, onnoň obedde pylan zadyň dabarasy, sadakasy, şeýdip şeýle bir çäreleri Janyna berekella. Janyna berekella. Men prosta özüm uje ýaş Özem oglan gülýä, oýun etýä. Düşünýäň däl. Ýa gözüne serediň, gözüne serediň. Ömürleri uzak bolsun tüweleme göz degmesin. Hydyr gören adamlar, üýtgeşik adamlar. Ol muňa berse. Ýeteňokmy 2 sagat ozalam bardyň diýen. Bolarlamy? Meren ikiňizem dogan reni ýok Merenjan bilen garyndaşlygyňyz ýok. Tak legenda boldy hawa Agamjan size ogul perzent. Ýene diňläň. Agşam plan zat açylýar ondan obedde plan zadyň dabarasy sadakasy şeýdip şeýle bir çäreleri janyna berekella janyna berekella men prosto özüm uje ýaş oglan bolsamam nähili şo zatlaryň kynlygyna düşünýän dälok. Ömürleri uzak bolsun tüweleme göz degmesin. Ol günde Onjuk Musaýewiç bolarsyň Onjuk Musaýewiç nirde häzir? Muhammet aga biz biz muny bara şuň diýen sözlerini kesip kesip her efiriň başynda görkezmeli şu Hawa, şulary masgara etmeli. Şular ýaly haramzada adamlar Türkmenistany bütin dünýäde masgara edýärler. Onsoň beýleki ýallak muny görüp, mundan ozjak bolup, ýa mundan beter ozjak bolup, mundan beter gygyrýar. Onsoň ol beýleki ondan beter gygyrjak bolup aýdym aýdýar. Beýlekem bä, şul aýdym aýtdy, muňa at gazandym menem, menem ylgap ýaňky aýdym däl başga zatlaryny berýär. Şu ýaly bular ýaryş geçirýär öz aralarynda. Kim köp ýallaklap biler. Bularyň esasy maksady näme? Pul we wezipe. Wezipäni ulanmak. Başga zatlary ýok. Onsoň ol beýleki Ýazmyrat aga bar, ýaşuly. Il ýaşulusy. O barada aýratyn aýratyn neme etmesek, aýratyn wideo klip edip her çykyşda görkezmesek, biziň halkymyz ýöne haýyş edip dur, Myrat aga şo barada aýtsana, şo barada neme etsene diýip aýdarys. Nesip bolsa hökman aýdarys. Olar ýaly belli adamlary, belli-belli ýallaklary biz soň hökman suratda nesip bolsa Ine uly söze toba, şulary biz jenaýata çekeris. Näme üçin? Şularam režimiň ýaňky bir görnüşi, diktatorstwaň emele gelmegiň ýaňky esasy media ýaňky wekilleri. Hökman biz şulary Myrat aga, olar nälajedeýin adamlar bar. Ol namysdan, weždandan, imandan çykan adamlar şol üçin olaň üstünde kän neme edip oturmak gerekkä. Maňa şu esasy zat ýurdy şu haramzadadan dyndarsaň galan onsoň özi öz ýoluny tapar onsoň. Durmuş arassalanar onsoň. Ine ýaňky diýşimiz ýaly Muhammet aga ine Azatlyk radiosynda aýdyp geçdiler. Türkmenistanda gün-günden syýasata goşulyp öz durmuşyny, Watanyň durmuşyny, Watanyň ýagdaýyny biljek bolup, gürleşip, zat edip adamlar syýatlaşýar, bu bolsa režimi gorkuzýar. Režim, bular näçe köp gürlese, biziň halkymyz, režim, ýaňky ataly-ogul şonça çemodanlaryny ýygnap başlaýar. Başga döwletlerde ýaňky binalar alyp başlaýar. Sebäbi bilýär, yza gidiş ýok. Dinamika diňe öňe gidiş. Oppozisiýa, halk diňe öňe gidýär häzir. Ine geliň diňläliň. Prezident Serdar Berdimuhamedowyň ýakynda Lebap welaýatyna eden sapary döwründe ýollaryň ýapylyp, hereketiň çäklendirilmegi bir göwreli aýalyň hassahana gelip ýetişmändigi sebäpli ýolda aradan çykmagyna sebäp boldy diýip, Sebitiň polisiýa we saglyk bölümlerindäki ygtybarly çeşmelerimiz aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň sebitdäki habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan we ýagdaýlardan ýakyndan habarly saglyk işgäri göwreli zenanyň ýoldaşynyň ellerinde jan berendigini belledi. Tiz kömegiň baryp bilmänligi sebäpli, ýoldaşy öz ulagynda aýalyny bize getirmekçi bolanda, ýolda duran howpsuzlyk gulluklary olara ýoldan geçmäge rugsat bermändir. Türkmenabatly zenan çagasyny dogurmak üçin medisina kömegini alyp bilmän, ol we onuň göwresindäki çagasy äriniň elinde jan berdi. Diýip, saglyk işgäri aýtdy. Ýatlatsak, türkmen prezidenti on bäşinji oktýabrda Türkmenabat şäherindäki Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow adyndaky himiýa zawodynda mineral dökünleri öndürýän toplumyň düýbüni tutmak dabarasyna gatnaşdy. Türkmen metbugatynyň şekillerinde bu dabara döwlet resmileri, medeniýet işgärleri bilen bir hatarda ululy-kiçili müňlerçe adamyň gatnaşandygyny görse bolýar. Habarçymyz bu dabara mynasybetli şäherde köçeleriň we ýollaryň ýapylandygyny, howpsuzlyk we polisiýa işgärleriniň ulaglaryň we pyýada adamlaryň hereketlerini ençeme sagatlap çäklendirendigini aýtdy. Şu gezek Türkmenabadyň ähli ýollary diýen ýaly ýapyldy. Howpsuzlyk gulluklary hatda Tiz kömek gullugynyň ulaglaryna edaramyzyň awtoparkyndan çykmaga rugsat bermediler. Şol gün Tiz kömege jaň eden şäherlileriň hiç biri medisina kömegini alyp bilmedi. Diýip, Ene mähri merkezindäki çeşmämiz gürrüň berdi. Waka şaýat bolan polisiýadaky çeşmämiziň sözlerine görä, merhum zenanyň adamsy dyzyna çöküp, köçäniň ýapylmagyna gözegçilik edýän howpsuzlyk işgärlerine ýalbaryp, özleriniň ulagyny goýbermegi haýyş edipdir. Ol ýykylyp, komitetçiklere ýalbardy, aglady, emma goýbermediler. Olar, Kiçi köçeleriň arasy bilen etrabyň hassahanasyna git diýdiler. Ol ýoly uzadyp etrabyň hassahanasyna gidip barýarka, aýaly elinde jan berýär. Olar etrap hassahanasyna baranda lukmanlar oňa Giç galdyň diýip, dessine ýerli polisiýa işgärlerini çagyrýarlar. Diýip, polisiýadaky çeşmämiz belledi. Ol bu wakanyň ertesi güni raýat eşikli howpsuzlyk işgäriniň merhumyň adamsy bilen gürrüňdeşlik geçirendigini we waka barada hiç ýerde gürrüň gozgamazlygy berk tabşyrandygyny hem aýtdy. Wakadan bäri howpsuzlyk gulluklary onuň öýüni garawullaýar. Merhumyň adamsy prezidente arz etjegini we adalat gözlejekdigini, habar beriş serişdelerine, BMG habar berjekdigini aýdypdyr. Şondan bäri howpsuzlyk işgärleri onuň öýüne hem baryp, Eliňdäki galan ogluň geljegi we jan saglygy barada alada et. Bir çagaň heniz diri, şoňa şükür edip ýaşa diýip, haýbat atypdyrlar. Diýip, polisiýadaky çeşmämiz gürrüň berdi. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Lebabyň degişli häkimiýetlerinden, şol sanda polisiýa we saglyk bölümlerinden, şeýle-de Ene mähri merkezinden telefon arkaly teswir almak synanyşyklary oňyn netije bermedi. Türkmenistanda döwlet ýolbaşçylarynyň welaýatlara edýän saparlarynyň dowamynda howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilip, sebitdäki köçeleriň we ýollaryň aglabasy ýapylýar. Howpsuzlyk we polisiýa işgärleri ulaglaryň we pyýada adamlaryň hereketini ençeme sagatlap çäklendirýärler. Türkmenistanlylar bu ýagdaýlaryň ilatyň gündelik durmuşyna juda ýaramaz täsir ýetirýändigini, hususan-da saglyk näsazlyklaryndan ejir çekýän raýatlaryň wagtynda hassahana ýetişmegini kynlaşdyrýandygyny ýyllarboýy aýdyp gelýärler. Şuňa meňzeş wakalar uly Berdimuhamedowyň döwründe hem häli-şindi bolýardy. Ýöne howpsuzlyk işgärleri hemişe bolşy ýaly bu wakalaryň üstüni ýapýardylar diýip, polisiýadaky çeşmämiz aýtdy. Azatlygyň habarçylary bilen anonimlik şertinde gürleşýän ýerli synçylar sosial ulgamlara türkmen ulanyjylarynyň ol ýa-da beýleki sosial-ykdysady, syýasy habarlara bildirýän reaksiýalaryna syn edip, ýurtdaky sosial, syýasy biparhlygyň bozuljak bolýandygyny öňe sürýärler. Soňky üç ýarym onýyllygyň içinde kemala gelen ýiti atomlaşdyrylan jemgyýetiň ahyrsoňy kem-kemden jebisleşip, ysnyşykly bir hala geçip başlandygyny gyldan ýuka ähtimallyk bilen aýtsa bolar diýip, ýerli syýasy synçy aýtdy. Söhbetdeşlerimiziň käbiri jemgyýetdäki ownamagyň, çüpremegiň togsanynjy ýyllardan has öň başlanandygyny we sowet terbiýesini alan ýolbaşçylaryň bu ýagdaýa syýasy, sosial baha berilmeginiň öňüni alandygyny belleýärler. Azatlygyň habarçysynyň aýry-aýrylykda gürleşen synçylary soňky döwürde öz ynanyşýan adamlary bilen atomlaşdyrylan jemgyýet taglymaty barada kän pikir alyşýandyklaryny, bu gürrüňleriň köp adamy gyzyklandyrýandygyny aýtdylar. Ýerli synçy bu taglymatyň Hytaý, Russiýa, Türkmenistan, Eritreýa ýaly berk awtoritar düzgünli ýa totalitar jemgyýetlere mahsus bolup, adamlaryň arasynda keseligine, gorizontal ýagdaýda gurulýan gatnaşyklaryň, özara ynanyşmagyň, raýdaşlygyň, maşgala we medeni gymmatlyklaryň, umumylyklaryň ýuwlup aýrylmagyny, berk döwlet gözegçiligi astyndaky agzalalygy, gorkyny aňladýandygyny belledi. Söhbetdeşlerimiziň sözlerine görä, 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri dowam edýän berk döwlet gözegçiligi, diýdimzorluk, islendik erkin ýa özbaşdak çemeleşmä we jemgyýetçilik inisiatiwalaryna ýowuz basyş etmek syýasaty türkmen jemgyýetini sowet döwründäkiden hem beter atomlaşdyryp, häzirki agzalalyga ýa-da bir-birege ynamsyzlyga alyp geldi. Özüni sosial synçy diýip atlandyran söhbetdeşimiz munuň birnäçe sebäbiniň bardygyny we häzirki millilik, watançylyk we patriotizm syýasat diýilýäniň il içinde ynamsyzlyk döretmekde, syýasy raýdaşlygy ýok etmekde has uly rol oýnandygyny öňe sürdi. Watançylyk ruhy. Muhammet aga, indi galany biziň watandaşlaryň özlerem diňläp bilýär. Ýöne şu ýerde belläp geçmeli zat, Şu birinji materialda ine şol ýaňky çagajyk ölýär. Bolnisa ýetişip bilmän. Nemäň kortežine, Serdaryň korteži sebäpli. Ine ondan soň muňa ýaňky göwünlik bermän, muňa öz ýaňky nemesini bildirmän hökümet, hökümediň wekili MHM ýene bir çagaň galdy, ondanam dynjak bolýaň, şükür et diýýär-de. Görýäňmi? Aý, şeýle bolaýypdyr, ine bagyşlarsyňyz, hawa, käwagt şu şeýle bolýar zat diýip bir bagyşla sorap bir sypaýyçylyk edip bir sypman, gaýtyp ugroza edýärler Muhammet aga. Biz nirä barýas? Eger-de Lebapda şol ýaly edýän bolsa, näme üçin Lebabyň halky öz watandaşy üçin, şo çagajyk üçin, ar-namys üçin häkimlige baryp aýdanok, gelmesin şo prezident, gelmän geçmiş. Gelende bize problema bolýar, bizde adamlar ölýär. Bize bolnisa baryp bolanok, hemme zat ýapylýar. O gorkujygyna hemme zatlary ýapýar. Ýaňky 500 metr bu tarapy, bu tarapy hemme ýollary ýapyp, paralizowat edýär. Özem bir sagadam däl, sagatlap. Näme gerek Bütin şäher ýapyldy diýýär ýaňy. Tiz kömek ýapyk diýýär, çykaran akly içe, gör-ow. Hemmelerden gorkýan prezident nämä gerek? Halkyň içine gelip bilmeýän, bir gezek gahryman bolan, halkyna hyzmat edýänmiş, gahrymançylyk bilen hyzmat edýänmiş. Nämä gerek olar ýaly halkdan gorkýan bolsa, hiç zat oňuryp bilmeýän bolsa, hiç zat başaranok, absolýutno. Lebaba baryp gaýdany bilenem hiç zat çözelenok. Ýene ýaňky ýallagyň aýdyşy ýaly lentoçka kesmäne barýar. Başga zat ýog-a. Muňa näme diýjek Muhammet aga? Mana ýaman gynançly zat. Aýtýan Myrat aga, bi zat şu günde bolup duran zatlar şular. Gynansagam Türkmenistanda günde bolup duran zatlar şol. Ýöne şu habarly aýdylan hakda, ýaňky gorkuzyp bir towar adamlary gorkuzyp aýtdyran haklar. Şol KGB-şnigem baryp diýär-ä, bir çagaň bar, şoňa häzir guwan, şoň balygyna begenine gezip ýörüber diýýäni, şeýtdirip näçe adamyň sesini ýatyralla-da şular. Şol üçinem pikir etýär, indem şeýle, olam şeýle bolarmyka? Ýöne indi beýle bolmaýar. Adamlar gorkmany aýdyň. Şunýanak zat bolanda näme etseňiz hakyň. Häkimlige baryp ýakyň, otlaň, näme etseňiz hakyňyz. Şunýanak ýagdaýda hökümet halkyny şunýanak hormat goýmaýan bolsa, şu dünýä kanunlary boýunça şeýle, men şuňa söz berýän, subut etýän, nirde durma aýtýan, eger hökümet halkyna hormat goýmasa, öz etmeli işlerini halkyň öňünde etmese, adam hukuklary deklarasiýasyna hormat goýmasa, şo halkyň näme etjek bolsa haky bar. Özüni goramak üçin. Günde adamlar gyrylýar. Ýaňy gezde şu habary gulak as, diýýär, hiç bir tiz kömegi öz garažyndan çykarman durlar diýýär. Seret. Gözi bilen görüp otyr KGB-niň işgäri, göwreli aýal, göwreli aýal görüp otyr. Aýagyna ýykylyp aglaýar adamsy. Şonda-da goýberenak. Gör nähili haramzada bolupdyrlar adamlar. Şol eger adam bolsa şo göbermedik adam, ähä şu biziň gepimizi eşidýän bolsa, şo gidip özüni otlamaly. Özüni otlamaly, şeýle men binamys boldum, haýwandan hem beter boldum, dünýä ölmedik çaga sebäp boldum diýip ölmeli şo haramzada. Nähili şu zatdan soň ozam şu diri aýak üstünde gezjek, nätdirip çagalarynyň ýanyna barjak. Görüň hökümetiň içindäki işleýänler. Sizi şu haramzadalar şu derejä ýetirdi. Şu hökümetiň içindäki işleýänleň hemmesi şu zadyň etmeginiň öň ýanjagynda dur. Şol üçin özüňize geliň. Biraz imanyňyza, wyždanyňyza dolanyp geliň. Biraz oýlanşyň. Şularyň hemmesi näme üçin? Bir haramzadaň ýurt talamagyna biz rugsat berenimiz üçin. Ýurt biziňki, mal biziňki. Hemme zat biziňki, a bir adam gelip talap otyr, bizem sesimizi çykaramzok, gaýtam bizem binamys edip otyr. Geliň binamys bolmaýlyň. Geliň imanly bolaýlyň. Geliň ýurdumyzy çagalarymyz üçin, öz geljegimiz üçin öz elimize alyp-da ýurdumyza eýe çykaýlyň. Şeýle Muhammet aga, gynansagam ine edil men bir wideo görkezeýin-dä. Ine üns beriň şuňa. Şu wideo. Ine şu ýerde Erdoganyň korteji tiz kömek maşyny geçende durýar-da şony geçirip goýberýär. Üns beriň. Bolmasa olam prezident. Bolmasa olam bir 80 million halky bar, bizden 20 esse uly halky bar. Näme üçin Erdogan edýär-de, ol bir özüni oňaryp bilmeýän süplük serdar edenok şony. Serdar häzir hemme ahranasyny turzup, hemmesini işden boşatmaly. Ýaňky MHM ölen çagaň ene-atasyna şular ýaly şantaž edip, şular ýaly howpa salýan adamy derrew tutup, halkyň öňüne görkezip şony basmaly. Ine korrupsiýa garşy göreş. Ine adalatlyga adalatlygy saklamak üçin göreş. Üns beriň şuňa, ine Erdogan näme edýär. Üns beriň, ine şu tarapdan Erdoganyň korteži çykýar. Polis jaň edip men goýbereýinmi goýbermäýin diýip aýdanok. Göni nemeni tiz kömegi goýberýär. Motoram saklap dur kortežini. Erdoganam şuny görüp derrew işden aýyranok adamlary. Gaýtyp sag bolsun aýdýar. Üns beriň. Ine yzyndan gitdi Erdoganyň korteži. Üns beriň. Ana prezident. Dünýäde abraýy Serdaryňkydan uly. Näme üçin şol edýär? Näme üçin biziň haramzadamyz edenok? Men ýene bir gezek görkezeýin, Muhammet agam. Bir minut bagyşlarsyň. Ine serediň adamlar. Türkiýäň prezidentiniň korteži sag tarapda durýar. Ýörekeý postowoý polis saklaýar ony. Sebäbi tiz kömek adamyň janyny goraýar. Adamyň ýaňky howpdan çykarýar. Adama jan berýär. Ine Erdogan geçip gitdi. Hany birini işden aýyrdylarmy ýa Erdogan maşyndan çykyp gygyrdymy gaýtyp şul epizod Erdoganyň abraýyny galdyrýar. Ýa nädogrymy Muhammet aga? Dogry ol hökmän hem şeýle bolmaly. Prezident biz ýaly ine halka hyzmat edýär, halky ýaňky golýar. Biriniň jan saglygy howply bolanda menem durýan, goý şo tiz kömek gitsin-de şony halas etsin diýip, bul adam halky halas edýär. O bolsa bende, ýaňky Serdar Berdimuhamedow bende diýen muňa, haramzada barýa adam ölýä how. Dogulmadyk çaga ölýä. Bir aýal 9 aýlap çagany göterip göterip ine öldi şo çagajyk. Günäsi şo Serdarda şoň. Şol ýaly. Baran ýerinde adamlar ölýär. Olam hiç. Men TikTokda çykyş etsem, Mardakylar aýdýar, Myrat aga hökman aýyp geç, ýaňky prezidentiň korteži batly gelip, molymam, çagalaram basyp öldürdi, hiç kim aýdanok şony aýt ber, aýt ber diýip. Eý, bular nähili adam-aý? Baran ýerinde adam öldürýärler-ä. Siz indi abat watan, parahat asman diýýäňiz, ow, mugallymlar ölýär, çagajyklar ölýär, mekdep. Çärä baranda batly geçip gidýär, ýaňky öldürýär. Siz hiç zat bileňzok, size aýdanoklar, sizem parahat asman diýip gezip ýörsüňiz. Parahadyň asmanynda şeýle bir zatlar bolup geçýär. Afganistanda bolup geçenok şu zatlar, ynanyň. Bizde bolup geçýän zatlary. Ol telewideniýä serip ýaşap ýörsüňiz. Realno ýaşaň, realno basyp, realno aýlyk alyp, realno işläp, realno çörek iýip, realno pul sowup, realno ýaşaň bir gezek bir. Boldy indi allawda ýaşap, şoňa ynanyp propaganda ýaňky propagandaň diýen zadyna ynanyp gezip 34 ýyl gezdik şular ýaly. Bir haramzada men sizi öýli ederin, maşynly ederin, her kimiň elinde açar bor, maşynyň açary, jaýyň açary, altyn asyr bor diýip, altyn asyr bilen aldady. Ruhnamany ýazyp, hemme dünýäde şu bar zatlary alyp, biziň falşiwiý taryhymyzy görkezdi. Beýlekisi özüne bäş medal alyp, gahryman bolup, eý men gahrymanlykdan doýdum diýip, ýallak ýaşululara haýyş edýär, üns ber Muhammet aga. Ýallak ýaşululara haýyş edýär, ow, ýallaklar, ýürege düşdüňiz, men eýýäm bäş gezek geroý. Men Brežnewden geçdim diýýär. Indi meni dünýäde masgara etmäň, ow, mundan beter ýallaklyk etmäň, men ýadadym sizden diýip, Haýyş edýär. Haýyşy bilen ýaňky ýallaklygy altynjy medaly ýatyrýar. Ine Halk Maslahaty. Ýaşulular, siz haçan doguldyňyz? Sizem bir ýaş bolduňyz, sizem bir ene-ataňyz boldy, edebi, ýaňky tertibi öwretdi. Ýa siziň ene-ataňyzam size ýaňky ýallaklygy öwretdimi? Siz haçan ýallak bolup geçdiňiz? Haýsy ýylda, haýsy günde siz birden ýallak bolduňyz? Näme boldy size? Siýdirmän saklaýan bolsalar, barmaň şo ýere, ýaramok, gitjek gäl, ertir ölýän men saňa maslahatyňam gerekkä, halkyňam nemesi gerekkä, gitjek gäl, men halkyma garşy gitjek gäl diýip gitme. Kim seni mejbur edýärmi? Ýok. Özüňiz düwünçek üçin, medal üçin, o ol ýaňky arkaňyzda duran ogullaryňyzy saklamak üçin, olara pul bermek üçin edýäňiz. Siziň näme tapawudyňyz bar Gurbanlydan? Ynanyň, bu diktatura diňe Gurbanguly däl, daş-töweregindäkiler hem bar. Ministrler egilip elini ogşaýar. Wise-premýerler elini egilip ogşaýar. O Halk Maslahatyndaky ýaşulularyň arzuwlary gije-gündiz Gurbangulyň elini ogşamak. Eý siz, siz-ow, türkmenmi siz, kim siz? Hudaý saklasyn. Biz-ä sizi görenimizde ýanyňyza barmaga aňyrda dursun, Bir milletdigimize utanýas-ow sizden. Ýaňky ýallyga, bular Hydyr görenler. Sen Hydyryň nämesini bilýämiň, nämedigini? Hydyr görenler diýip. Sen ýanynda durduňmy Hydyr görende? Näme, sen diliňi kontrol edip bilýämiň? Ýa ýallaklaňňa galjakmy indi? Bir çenden bir geçmäň. Bolýa, salowmaleýkim, sag bol, zat diýiň, muny çenden geçmäň-ow. Türkmenistanyň geljek üçünji Türkmenistanynda ýallaklyk jenaýat iş bolar. Bäş ýyldan on bäş ýyla çenli derejäňe görä ýyl alarsyň. Şeýle bolmaly. Biz şeýdip ýallaklygy ýykmasak, ýallaklyk birinji instrument diktatura gelýän instrument şol. Ýa nädogrymy Muhammet aga? Ol belli wezde men bir zada ynanýan-da, wezde her bir zada şert dörese şo zat ösýär-de. Meselem, kömelek ösjek bolsa şoň şerti bar. Wlažnost bolmaly, temperatura belli bir derejede bolmaly i şoňa ösýän şert döreýär. Şony etseň şo kömelek eýýäm şatyrdap. Ýogsa bir şerti ýetmese şo bolmaýar. Ýallakçylyga-da şert döretdiler. Şu hökümetiň özi şondan başga günüň görjek bolsaň, şondan başga ýol goýmady. Şo sebäpden birinji biz şu şerti, şu döretýän şerti aýyrýas. Olar näme bilen? Metbugat azatlygy, hökümetiň içindäki işleýänler dogry özleri iş aýlygyndan razy bolup, s udowolstwiýem işlär ýanak. Saýlaw esasynda, halkyň saýlawlarynyň esasynda hökümet ýolbaşçylary saýlar. Olara hajat ýok onsoň birini öwüp dolžnost alar ýanak. Professionalnyý adamlar işe gelerler. Her kim hem öz işinde, öz etýän işine kanun esasynda jogap berer. Sud sistemasy aýratyn bolar. Prokuratura otdelny birini poslušat edip, şoň gepini gulak asyp birini jenaýat işini galdyrmaz. Işini oňarmasa, jenaýat işi etýän bolsa jenaýat. Şonda onsoň öz-özünden bir ýallakçylygyň özi aýrylyp gidýär. Şo sebäpden men köplenç ünsi nämä berjek bolýan, biziň ýurdumyzda türkmen döwletiniň bunýadyny nädogry gurdular. Şol üçin hem men Nyýazowy käýeýän. Nyýazow bir haramzada ki, özi bilip bir sistemany döretdi, ähä rezultaty şu günki gün görüp otyr. Diňe şunýanak haramzadaly ösmäne şert döretdi. Adamlar şeýle binamys, biwyždan bolmaga şert döretdi. Mollala, ähä Kurany okap şeýle men arassa boljak diýip ahyrda bir haramzada hyzmat etmäne öwrüldi. Daže başga ýurtlarda-da okap gelen mollalar bar. Şola-da gününi görjek bolup, ola-da gelip şu haramzadaň hyzmatynda bolup ýörler. Şol üçin biz şu şerti aýyrsak, onsoň adamlar namysjaňam bolar. Onsoň özüne göwünlerem ýeter, imanlam bolarlar. Özlerini özleri gowam duýarlar. Özlerini obşestwanyň öňünde jogapkärem diýorlar. Nähili gowy bolsalar, şonda hökümetiň içinde işläp biljegine göz ýetirerler. Onsoň her kim gowy bolmak bilen bolar. Şolam hemme ýurtda bar zat. Men ony ýöne bozdukdan aýtýan zadym däl. Şol üçin biz şu şertleri neme etsek, ozam ýaňky jenaýat kodeksinde-de olaram neme edibermeli, podkreplýat edibermeli. Boldy Myrat aga. Muhammet aga, ine, geliň seredeliň ors orslara-da. 1991-nji ýylda hemme döwletler özbaşdaklygyny aldy. Orslar 2000-nji ýyla çenli Putin gelmäkä bir normalno gürleşip bolýardy. Hawa, banditlaşdy. Ýöne gürleşse bolýardy. Bir olaň bir azjyk gumanisty bardy, nemesi bardy. Onsoň Putin geldi, derrew propagandany eline aldy, Solowýowy goýdy. Solowýow 25 ýylda rus halkyndan faşistleri ýasady. Üns ber. Diýmek, diňe Putin diktatorlygy däl, Solowýowyňam eden işi Putinden beter. Halkyň aňyny üýtgetdi. Mundan beter etdi. Üns beriň, Ýallaklar men size aýdýan. Bir birden tutup alýas sizi. Ýallaklygyňyzy goýuň. Diktatora hyzmat etmäň sizem sauçasnik bolýaňyz şu zatdan. Biz finala geldik alýas häzir bulary. Size sizdenem soralar. Çekiliň indi. Hökmän soralar. Ol gitjek Çekiliň. Ynanyň Solowýow gowy gutarmaz. Sizem gowy gutarmaýaňyz. Ynanyň. Goý bolsun ediň indi. Çekiliň, finala geldik. Şuňa şu güne çenli ýallaklygyňyz bolan bolsa, owarram, indi goýuň. Boldy. O Ýazmyrat aga bilen o il ýaşulusy, il barmy onda? Ony gollaýan ýog-a how. Il ýaşulusy, kimiň ýaşulusy? Hiç kimiňem ýaşulusy däl. Ýaşuly diýer ýaly, ýaşuly diýmek utanç şoňa. Ýallak, gutaran ýallak. Halkyň adyndan gürleýär. Äý biz ine doýduk, indi pensiýalarymyzam uly, pullarymyzam ýetýär. O, nirde bar dünýäde 30 dollar pensiýa? Ýo, nirde bar 30 dollar pensiýa? Bize ýetýär diýýär-dä. Sen-ow günüňe 30 dollar sowaňok. Eliňdäki sotkaň näçe bahasy? Il ýaşuly däl. Haramda diýsegem biz şony entek doly diýibilmedik seň eden işleňe. Şoň üçin men şu sözi ulanasym gelenok efirlerde ýöne diýdirýäňiz. Ýaşuly bolup utanaňzokmaý? Bir bäş hepde ömrüňiz galdy. Şonam masgaraçylyk bilen geçirýäňiz. Allaň öňüne barmaly siz. Kim ol Gurbanguly? Maşennik. Kim ogly? Maşennigiň maşennikden bolan ogly. Hudaý saklasyn nähili siz? Men-ä geň görýän. Hanow türkmenler gutardymy nä? Ýokmy? Men bir zada üns berdim Muhammet aga. Ar-namysly, edepli, bir merträk adamlar eger ümsüm otursa, ýallaklar dünýäni basyp alýar. Bize oturmaly indi şu ýaly reaksiýa bermeli. Köçede ýaşaýan bolsaň ýüzüne tüýkürip geçmeli haramzada. Şu Ýazmyrat diýende. Oňa barýar indi biziň jemgyýetimiz şoňa. Ola meň adymdan ertesi tüýkürde ine meň çagam adyndan. Ertesi ýene tüýkürde ine şoň çagadan boljak nesliň adyndan diýip. Şol ýaly çagyrmaň hiç ýere şony. Hormat goýmaň. Halk maslahatyň wekili. Halk maslahatdaky iň masgara wekili şol. Ony bir ýere çagyrma utanç. Il ýaşulusy. Sözem tapýarlar-aý. Milli lider, arkadag, hudaý saklasyn-ow maşennikler. Eý, menä Muhammet aga näçe köp içine girsem şonça mazgyň işlänok. Men men bir zat goşaýyn şuňa, şu wagt düýn öňňin bolan waka Iranda. Iranyň näçe ýyllap şu neme Sowet bezopasnostynyň başlygy bolanda, häzirem şoň agzasy Hameneýiň birinji maslahatçysy Hemişe gygyryp ýören adamla hejaply bolmaly, dindar bolmaly, diniň hemme feraýzyny ýerine ýetirmeli diýip ýören. Düýn bir wideo çykardylar şondan. Gyzy durmuşa çykyp Iranyň iň gymmat bahaly restoranynda toý etýär. Toýda şoňa gatnaşanlaryň hemmesi ýalaňaç. Özem şoň içinde gyzyny bar-a, ýalaňaç gyzyny elinden tutup alyp gidýär. Gözde bu haramzadalar adamlara musulman boluň diýä jähennemden gorkuzýarlar. Köçä çykan adamlary, gyzlary çala ýalaňaç saçy görünýän gyzlary öldürýärler. Gamçy bilen urýarlar, işden çykarýarlar, türmä basýarlar. Özlerem uly restoranyň içinde ýalaňaç toý etýärler. Ozan şu haramzadaň indi reaksiýasy näme? Indi şu wideony çykaran adamlara haramzada diýip gygyrýar. Görkezsem haramzadalary. Şunýanak binamys. Şol üçin hökümete baran adamlary watandaşlar. Dindarlar wapşe hökümetiň ýanyna barmalylar. Haýsy bir dinde dindar adam hökümet ýolbaşçysyna gelse ol ogry bolýar, binamys bolýar. Olar şu beýlekilerden hem beter jenaýat etýär, öz garşydaşlarynam Hudaýa garşy gitdiň diýip öldürýärler. Iranyň edişi ýaly. Şol üçin dindar adam hökümete barmaly däl. Bu bir zat. Ikinji, hökümetiň içindäki adamlara hiç wagt halk gün bermeli däl. Eger hökümetiň içindäkiler arassa işlejek bolsalar. Şol üçin metbugat azatlygy doly üpjün etmeklik, korrupsiýanyň garşyna gitmeklik hem hökümetiň içindäki işleýän adamlara jenaýata baş goşmar ýanak etdigimiz. Şol üçin sesimizi çykarmasyzlygyň özi bir günä bize. Özi bir jenaýat şol, öz çagalarymyzyň öňünde. Şu sebäpden şu ýalňyşy biz goýbermäýliň indi. Geliň şunýanak ýallakçylyk etýän adamlaram ýazgereýliň. Geliň hökümetiň içindäki işleýän adamlary gün bermäýliň. Olaň tarapynda durjak bolmaýlyň. Daşary ýurtdan howp abansa, yzynda-da duraýlyň, janymyzam bereýliň. Ýöne ýurduň içinde şolaň tarapynda durjak bolmaýlyň, şolary kritikowat etýän adamlaň garşysyna çykyş etjek bolmaýlyň. Gaýtam hökümetiň ýalňyşyny gözläýliň. Şonda ýurdumyzy ösdürip bileris. Hökümet işgärlerinem ogurlyk etdirtmeris we şunýanak problemalar-da döremer. Dogry diýýäň. Ine, men bir zada ýene üns berdim. Hä, TikTokda Muhammet aga, şo babatda hem TikTogam görüp dur bizi. Üns berdim, Arkadagyň aktiwistleri, ýaňky Arkadag zamanynyň aktiwistleri bular türkmençe gürläbem bilenok. Ýa sögüp gürlýär, ýa ýalňyş ýazýarlar. Bezgramotnyý, ýagny sögüp gürleýän, her wagt seksualnyý manýaklar, o ölüp geçen adamlar bilen seks etjek bolýanlar bir bir kellesi giden bularyňam kellesi giden şonuň üçin biz üns et üns bermeli efir dowam edeli. Ýaňky Arkadagy näme diýýär? Arkadagymyz Hudaýdyr, oňa sögen dogzagy dogzagy adamdyr şeýle diýen ba diýýär-de. Aý şeýle diýen ba bolsa şol Arkadagyny gujaklap ýatbersin. Bize gerek däl. Arkadagy bilen ýok bolsun, bize gerek däl. Şeýle. Men käwagt ýaňky TikTokda kommentariýalarymy aýdaryn. Indiki wideo görkezjek bolýan Muhammet aga. Üns beriň. Watandaşlar, ine türkmen propagandasy we realnost. Realnost ýagny üns beriň. Burası neresi amına koyayım? Burası neresi amına koyayım? Nereye geldik? Welaýatlaryň arasynda gatnamak indi has çalt we amatly bolar. Türkmenistanda üç sany täze ugur boýunça ýokary tizlikli awtomobil ýoluny gurmak göz öňünde tutulýar. Ine telewizorda we realnost nähili ýaňky bolup geçýän zatlar nähili şony görkezdik. Ine şoň üçin men ýene bular telewizorda gahrymanlar Telewizorda Arkadag, telewizorda Milli Lider, telewizorda prezident. Ýöne şolaryň realnostda, ýaňky realny durmuşa baran ýerinde adamlar ölýär. Kömeg-ä etmek aňyrda dursun, Muhammet aga. Şolaryň durmuşyny gowulaşmagy aňyrda dursun, baran ýerinde adamlar ölýär. Bular çärä barýar, ýaňky telewideniýede kartinka görkezmek üçin, surata düşmek üçin çärä barýar. Bir ýere baryp, görgüli kolhozçyň ýanyna baryp gürleşip, ýaňky problemasyna düşünip, şony çözüp gaýtdym bir ýerde. Ýok. Gurbangulyň iň bir öňe gidip edibiljek zady bir MHM-şik bilen Maryň bir çägesine baryp, ýaňky çaý içen bolýar-da, ondan ýagdaýy soran bolýar. Gurbanguly şeýle bir aktýor, Nähili diýsemkäm? Men bir garş howada gezýän. Ýok. Men şuny häsiýetlendiremem bilemok Muhammet aga. Şeýle bir kyn-da. Piano oýnaýar, akord basyp bilenok. Gitara oýnaýar, akord bilenok. Aýdym aýdýar, fonogramma. Kitap ýazýar, Içiniň mazmunyny bilenok. Bir topar ýaňky ra ra rally bolýa ýeke täk çempion sebäbi ýeke özi bolýa. Ýanynda hiç kim utubilenok. Samolýot münýä yzynda oturyp lýotçygyň arkasynda. sürýän kişi bolýar Putine meňzejek bolup. Garaz muň bir çyn zady ýok. Hemme zady ýalan. Milli liderlik ýalan, arkadaglyk ýalan, şahyrlyk ýalan. Şu welosipedi özi sürýärmikä, sürenokmyka? Olam bir montažmyka? Şony bilmeli. Şol ýaly bir kloun diýseňem, klounyňam bir gowy tarapy bar käwagt, ýaňky dogruçyl zatlary görkezýär. Bu bolsa diňe ýalan. Hemme prezident bolup gelişi ýalan, adam öldürip, ganhor öldürip geldi. Ogluny prezident edende olam ýalan, biziň seslerimizi ogurlady. Häzir gyzyny samolýot berip, zat edip, ony bütin dünýäde aýlap ýör hökümediň işgärleri. Eý, biziň ministrlerimiz, Muhammet aga, biziň witse-premýerlerimiz şeýle gidenok, şeýle kabul edenoklar. Ol daşary ýurda gidibilen olar. Ýok, olar hasap edenoklar. Hökümetde däl adam, üns ber. Hökümetde işlemeýän adam hökümediň samolýodyny alyp gidip, o ýerde hökümediň problemalaryny çözüp ýör. Gurbanguly prezident däl, milli lider, ideýa gözlemeli adam kabinetde oturyp, ýygnak ýaşuly bilen ýygnak geçirip, çaý içip, ideýa tapmaly, halkymyza motiwasiýa bermek üçin, gidip gurluşyklar edip ýör. Gidip Serdara derek gepleşiklere gidip dur. Men saňa bir zat aýdaýyn Muhammet aga. Hepdede bir bäş-alty gezek Serdar Berdimuhamedow öz kakasy bilen uruşýar. Kakasyna sögýär. Näme meni prezident edip goýduň, maňa derek hemme zatlary edip ýören bolsaň, al prezidentligiňem gerekkä, zadyňam gerekkä. Ine şondan gyzyny getirdi ol. Olam sögýär, hiç zat başaraňok, pustoý baklaşka diýip. Şo biziň sözlerimizi aýdýar oňa. Ine şur ýaly ataly Aý hudaý sakla illere ho diktator beripdir. Diktatoram bir bir çimony beripdirler bolny hudaý saklasyn. Aý Allajan hudaýjan. Seretseň gülkiň tutýar. Seretseň aglasyň gelýär. Halk ine şul nälaç edeýinden bir A harpyna şermededen kösenýär. Tekstleri ýat tutup telewideniýede gurulýar welin, 30 minutdan ýanyna baryp sorasalar, aý bar ýok bolsa ne men-ä eýýäm ýadymdan çykardym ýaňky utanman ministrler aýdýar. Ine, muňa näme diýjek? Ýazyň kommentariýada öz pikirleriňizi hormatly watandaşlar, şular ýaly türkmen halky şular ýaly kezzaba, şular ýaly milli lidere mynasypmy? Bize wapşe milli lider gerekmi? Her maşgalada öz ýaşulusy bar, her maşgalada öz bir edepli, terbiýeli bir adamy bar. Bize mundan beter näme adam gerek? Bir moşennik öňe çykyp men milli lider diýip surata düşüp ýör, telewideniýä düşüp ýör gije-gündiz. Baran ýerinde pul ogurlap ýör. Meni ellemäň men milli lider diýip gezip ýör. Gerekmi şolar ýaly milli lider? Korrupsioner, moşennik. Ýa gerek dälmi? Ýazyň kommentariýada. Şeýle Muhammet aga. Menä näme diýjegimem bilemok sebäbi diýen zadyň bir masgaraçylyk. Ýene bir wideony görkezeýin Muhammet aga şu tapi boýunça biz esasy tema geldik. Şonam bir halkymyza düşündirsek. Ine Gurbanguly Berdimuhamedow üns beriň. Serdar Berdimuhamedowa derek gidýär we syýasy halkara gepleşikleri geçirip ýör. Üns beriň, çykyş edip ýör-ow. Muň näme işi bar bu ýerlerde? Şoňa seretmän ine şul adam. Serdarymyzyň belleýşi ýaly, Watan diňe hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, Hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň belleýşi ýaly, Watan diňe. Men şuny terjime edeýin Muhammet aga. Men şu näme diýýär serediň. Hormatly meň oguljanym, kakasynyň oguljany Gahryman Serdaryň aýdyşy ýaly, üns ber sen şoňa. Hormatly meň oguljygym Gahryman Serdarymyň aýdyşy ýaly diýýär-de. Diňle şuny diňle men terjime edip bereýin şuň diýen zatlaryny. Hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň belleýşi. Men ýalňyş aýdypdyryn. Hormatly oguljygymyň, kakasy Arkadag bolan oguljygymyň, Gahryman oguljygymyň aýdyşy ýaly, özem kakasy, üns ber. Aý, Hudaý saňa, eý bular, eý, ýumurýar-aý bular, men-ä sözüm ýok-laý. Watan diňe halky bilen Watan. Döwlet diňe hem halky bilen döwlet. Üns ber. Watan diňe halky bilen watandyr. Döwlet diňe halky bilen watandyr. Üns ber. Halkam näme edýär? Ýüzüne seredibilenok, ýazyp dur. Aý Allajan. Bu näme diýjek bolýar? Ine, hormatly meň oguljygym Serdarjanyň diýişi ýaly, hormatly Serdarjanyň. kakasynyň Arkadagy Arkadagly Serdarjanyň ýaňky meň oglumyň diýişi ýaly Watan diňe halkly bolmaly. Halky özlerinden öňe goýýar. Halkam ýüzüne seredip bilmän ýaňky knižka ýazýar. Aý ogul. Menä näme diýjegimi bilemok. Ýazyň kommentariýada näme pikir edýäňiz? Bula bir gülkünçem däl, bir bir izdevatelstwo ýaňky. Biziň edebimiziň üstümizden, biziň däp-dessuryň üstünden izdevatelstwo. Bizi şeýle bir samsyk görýär özi ýaly. Hudaý saklasyn. Gurbanguly biz sen ýaly samsyk däl-ow, biz dogry düşünýäs bu zatlara. Ýene bir gezek diňläň. Hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň belleýşi ýaly, Watan diňe halky bilen Watandyr. Döwlet diňe hem halky bilen döwletdir. Ine, şoňa görä-de, gujur-gaýratyny gaýgyrman, şunuň ýaly uly işleri bitirýän, taryhy hem taslamany durmuşa geçirmäge gatnaşýan nebitgaz toplumynyň işgärlerine, aýratyn hem edermen türkmen gazçylarymyza şöhrat, şöhrat, şöhrat! Keýpli etýär. Eý men Şöhrat diýip özi el çapmaly, adamlar muňa el çapýar. Aý Allajan. Bu kime şöhrat diýip özi şöhrat. Muňa seret. Aý Allajan, Hudaýjan. Eý, Hudaý saklasyn. Menä Muhammet aga meňe sözüm ýok. Men kommentariýamy berip bilemok. Sebäbi berip bolanok kommentariýa. Ýok, men bilýäňmi, haçan şu Myrat aga haçan bolan waka, şu bir kürlükde Serdar aňryk gidende o habary eşidendir-dä ol çaga öleni, göwreli aýalyň ölenini. Indi şeý diýip aýtmagy halkyň üstünden izdewatelstwo. Hä, biz halk üçin işleýär diýip şony nygtajak bolýar-da, bokuňyzy iýmäň, ýalandan öldi diýjek bolmaň diýjek bolýar-da, şony. Şol üçin kepilje aýtýanam şeýle, halkyň üstünden diňe gülýär, izdevatelstwo. Onsoňam şu Owganystanda häzir Tapi bir nemesini ýatdy-da doly indi. Şony baryp şoň işiň gidişini görjek bolup şo dag adamlary ýygnap bir iş etýän ýanak bolup görkezjek bolýar. Şu tagam Owganystan döwletiniň şu Owganystana-da barypda şu Owganystanyň hatda ministriniň orunbasary kabul etdi şuny. Şu wagta çenli näçe ýyl şu TAPI üçin pul çykaryp gelýär Türkmenistan, bary-ýogy on kilometr turba goýlupdyr Owganystanyň içinde. Owganly diňe şuň puluny alyp muny oýnaýarlar. Şo TAPI-em bolmaýar. Muny oýnamaýan ýok. Bir samsyk da muny. Bir de türkmenler oýnaýar onsoň. Türkmenleň üstünden gülýär. Şol üçin watandaşlar, da özüňize geliň, şu haramzada ýurdumyzy talatmaýlyň, özümizi oýnatmaýlyň. Dünýäde beýle masgara bolmaýlyň. Men ýaňky TAPI boýunça aýtjakdym, hormatly ildeşler. Ine, TAPI proýekti bar, eger-de eşiden bolsaňyz, Türkmenistandan Afganistanyň üsti bilen Pakistana, onsoň Indiýa ýaňky biziň gazymyzy çykarmak. Başdan ine şul proýekti Saparmyrat Nyýazow başlady. Sebäbi buluň režim her wagt bir zady gözleýär. Türkmenistany benzokolonka etmek. Näçe şuň ýaňky Türkmenistanyň tebigy baýlyklaryny satyp bilse, şonça režim saklanyp bilýär. Şonuň üçin Nyýazow başdan ýaňky Türkmenistanyň gazyny satmak meselesi boýunça TAPI döretdi, TAPI-iň içine bir topar döwletleri ýallaklap haýyş etdi, getirdi. Şeýle bir çykdajylar etdi Nyýazow. Hiç zat bolmady. Ölüp gitdi. Ýaňky Altyn asyram gitdi şoň bilen, Ruhnama-da gitdi şoň bilen, hemme zadam gitdi şoň bilen. Ölüp gitdi, hemme zadam gitdi. Häzir ýok, bolmadyk ýaly bolup ýör. Indi bul özüne Arkadag diýen moşennik. Arkadag moşennik. Bulam şol tapyny ýöretjek bolup, nemäni, ýaňky ol türk bardyr-a, näme şoň ady? Pul ogurlaýan, Türkmenistanyň puluny ogurlaýan. O Polimeksiň eýesi. Hawa. Näme şoň ady? Plan Türkmen diýýärler. Türkmenistana gelmäkä 70 ýyllapmy, 100 ýyllap bir 15 mi, 20 million puly bardy. Türkmenistana geldi bolýyn, milliarder bolup galaýdy. Ýaňky bular arkadaglar ýaňky ýolbaşçylar bilen pul ogurlaýarlar. Çalyk bir zat çalyk näme? Hawa Ahmet Çalyk. Hawa Ahmet Çalyk. Şoňa Gurbanguly pul berýär, kontrakt berýär. Olam sim agaçlary çekýär. Entek proýekti ýaňky boljakmy boljak dälmi 90 prosent boljak däldigi belli. Eýýäm pul harajat goýup şondan pul ogurlaýarlar. Onsoň turba çekýärler bir on-on bäş kilometr. Hiç zadam ýok. Ýöne men bir zat aýtjak bolýan. Afganistan häzir entek stabilnost ýok, durnuklyk ýok, syýasy durnuklyk ýok. Bularyň ýaňky hiç hili ykdysadyýet durnuklygy ýok. Ýaňy galýan 45 ýyllap uruş bolandan bolansoň ýaňy galýan. Bolýa Afganistany biz geçibildik, Pakistanam şeýle. Bolýa Pakistanam geçibildik, Indiýada belli däl. Biziň şu ýolumyz ýaňky TAPI diýen şul Afganistanyň üstündäki ýol entek ir. Bir on-on bäş ýyl gerek şoňa, ýaňky ýörinçä. Sebäbi häzir iki sany eşek daňyp turbaň öňüne goýup, wzrywçatkasyny goýsa, turbaň ýarylýar, boldy. Gaz durýar. Şony bekläbilseň şükür edersiň. Ondan entek sen her bir 500 metrden postowy goýmarsyň-a. Onda gazyň bahasy bir million bolýar. 1000 kubometri. Ol bir idiotlar üçin proýekt. Bir normalno analitiçeskiý, logiçeskiý pikir edýän adamlar üçin proýekt däl ol. Ine, mysal üçin biznesde men bir zat aýdaýyn-da, Amerikada şeýle hasaplanýar. 100 müň dollar goýýaň, bir ýylda şo puly alyp bilmeseň, erbet proýekt. Iki ýylda alsaň, aý boljak. Üç ýylda alsaň, şoňa sokulmaly däl. Bärde sen turbaňam, simiňam goýýaň, zat edýäň. Haçan oň ýaňky rentabelnostini etjek, haçan oň pullaryny yzyna aljak, haçan ondan girdeji aljak, ol mümkin hiç haçan. Şol ýaly bolmajak zatlara sokulýar. Ýaňky aýdym aýdyp piano oýnaşy ýaly. Aýdym aýdyp gitara çalanda gitara oýnaşy ýaly. Bilmeýän zadyna sokulýarlar bular. I dünýä görkezjek bolýar. Sebäbi näme üçin? Diňe şu risk üçin otstawka gitmeli ekeni. Biz mundan jogap soramzok. Muhammet aga. Hiç jogap soramzok biz Gurbangulydan. Etjegini edip ýör. Biziň býujetiň pullaryna etjegini edýär. Şuny bara 18 ýylda ogurlan pullaryny hasaplasaň, 5 welaýatda Arkadag ýaly şäherler bolmaly. Bilýäňmi Muhammet aga? Hawa. Biz başga döwletde ýaşamaly. Biziň watandaşlarymyz daşary ýurtda gezmeli däl. Bir topar zawod fabrikler bolmaly. Ogurlandy. Muny allap gidýärler. Samsyk. Ine şu ýaly Türkmenistan. Şonuň üçin e, meň şol ýaňky dostumyň aýdyşy ýaly, Myrat aga 6 aýda çökdi. Men gaýdanda çökdi, ol ondan beter. Dinamika diňe aşak. Men size bir zat aýdaýyn. Häzir krizis gidip dur bütin dünýäde, Amerikada, Ýewropada. Bize krizis gorkuly däl, bizde rezerwler bar, bir topar ekonomika işleýär, derrew ýaňky galk gidýär ekonomika. Ýöne Türkmenistanda ekonomika tebigy baýlyklary satmak, başga ekonomika ýok a. Häzir biznesmenleri ýagny talap başladylar. Biznesmenler urýarlar. Her kim imsimle imsim ýaňky satjak mülküni we gaçyp gitjek. Te içinde işläp bolmaz. Eý biz işledik zat etdik kimiň döwledi ol? Gurbangulyňkymy biziňki? Näme üçin biz gitmeli? Ol gitsin. Men şoň üçin aýdýan bir günje biznesmenler, telekeçiler bir günje, birje gün üýşeliňde şony çözeliň. Soň Türkmenistandan gowy döwlet tapmarsyňyz. Demokratik oppozisiýa size garantiýa berýär. Arkamyzda-da pul dur. Men aýtdym, Fransiýa hökümeti 80 milliard pul berjek diýip boýun aldy. Edeliň şuny, puluny alalyň. Puluny alyp 80 milliard intek Türkmenistan dünýäde alyp görenok inwestisiýa 80 milliard. Ine, dur. Zawodlaram berýär, fabriklaram berýär, pulunam berýär. Harydynam alýar bizden. Mundan beter näme gerek? Çözülgi. Siziň geljegiňiz çözülgi. Diňe bir ädim galdy. Üýşeliň, çözeliň, boldy. Bir günjük gerek. Bir gün. Muhammet aga. Şu Myrat aga, bir jemle sen. Bolýar. Mende bir bir zat aýtjak. Men birinjiden dünýädäki bar krizis sebäbi boýunçam, hili boýunçam, çözgüdem boýunça Türkmenistandan düýpli tapawutly. Türkmenistandaky krizis o diňe Berdimuhamediň şu taýda oturanlygy üçin, ýurdy talaýanlygy üçin. Ol ýurdy düzeltjek bolmaýanlygy üçin. A dünýädäki krizis täzeki şerte. öňki ykdysadyýeti, düzgünleri adaptirowat etmek üçin başdan geçirýän krizisi. Başga diktator döwletleň, ýagny dünýäň düzgünlerini bozýan döwletleň döreden, häzirki wagtda döreden, men şo Putin bilen Irany göz öňüne getirýän, şolaň döreden sebäpleri boýunça geçirilýän, başdan geçirilýän krizisler. Şo sebäpden dünýädäki bar krizis bilen Türkmenistanyňky düýpgöter tapawutly. Men indi şu taýda başga bir zady esasy belläp geçirjek. Türkmenistan şu wagt çykgynsyz ýagdaýda. Türkmenistan neftini, gazyny satyp bilenok. Türkmenistana gelýän girdeji bir topar tranzit ýol hökmünde ulanylýardy öň, şoň üsti bilen biraz pul gazanýardy. Häzirki wagtda ondan hem kesildi. Men häzir sebäplerini aýdaryn. Türkmenistanda indi hiç bir döwlet inwestisiýa goýmaýar. Amerika haçan hem gelip Türkmenistanyň graždanlarynyň pasportlaryna ynam etmäň diýip karar çykarandan soň, Türkmenistan dünýä sanaw esasynda iň soňky howply döwletleriň hasabyna girilýär. Şol üçin o tada hiç kim inwestisiýa goýar ýaly pikirem edenoklar. Şo sebäpden Türkmenistan häzir uly krizise girip otyr. Öň eýläk-beýläk neft, gaz, tranzitiň üsti bilen pul gazanýan bolsa häzir edip bilenok. Indi tranzit meselesi boýunça häzir Çabahar esasy Türkmenistana Orta Aziýa tranzit hökmünde ulanylýan port häzir pod sanksiýa. Şol üçin Iranyň üsti bilen indi Orta Aziýa ýükem geçmeýär, o taýdan şoň üsti bilen başga döwletlere ýükem geçirilmeýär. Bu bir. Ikinji, Ermenistan, Azerbaýjan bilen dogoworyň esasynda ýaňky tranzitniý punkt açylýar. Şol üçin indi Türkmenistan Orta Aziýadaky ýükleri ýa Orta Aziýa barjak ýükleri Iranyň üsti bilen geçirmeklik indi ýatyrylýar, oly göni Gazagystanyň üsti bilen aňyrky ýol bilen geçýär. Şo sebäpden Iran indi Türkmenistan indi tranzit hökmünde-de indi hiç kim haýyrlanak. Şol üçin ol ugurdanam Türkmenistan eýýäm galdy. Türkmenistanyň neftinem hiç kim satyn alanak. Sebäbi Orsýetiň neftini az gymmat bilen eýýäm başga döwletle gizlin ýollar bilen alyp otyrlar. I Türkmenistanyň gazy Kitaýa-da gerekkä. Sebäbi Kitaý Orsýetden örän arzan bahadan alyp otyr. Şo sebäpden Türkmenistan ne gazyny indi belli bir derejede satyp bilýär, ne neftini, ne tranzit hökmünde oňa girdeji bolup bilýär. Türkmenistanyň ekarançylyk, ýagny pagta önümem öňkä garanda örän pese düşdi. Hemem dünýäň esasy kompaniýalary Türkmenistandan pagta almany ýatyrdylar. Şo sebäpden Berdimuhamet häzir diňe halky aldap saklajak bolýar. Şu wagtlam şo Tapiýa Owganystana barmagam diňe halky aldamak üçin bardy şo tap. Sebäbi ýogsa görüp oty Pakistan bilen Indiýa uruşdyla, uruşdyla. Häzirem uruş ýatdy, ýöne uruş dawalary çözülenak. Sebäbi çözülenak. Olar nedružstwennom otnoşeniýede Pakistanyň üsti bilen neft, gaz alar ýaly. Pakistan bilen Talybanlar uruşdy, ähä şu gün ýatyrdylar. Bulam häzir meseleler çözülenak, ýöne, ýöne Stop etdiler urşy. Olaň düýp düýp sebäbi çözülenak. Şol üçin Pakistan bilen talyplaň dawasy çözülmeýär. Ol hiç wagtam çözülmeýär. Şo sebäpden hem TAPI diýen programma ol boş gürrüň. Ol diňe Türkmenistanyň baýlygyny talybanlar indi talajak bolýar biderek söz bilen. Bulada şu türkmen döwletiniň puluny Ogurlajak bolup, ähä oňa sarp etdik, muňa sarp etdik diýip puluny ýoýjak bolýarlar. Indi Türkmenistanyň içinde näme bolar? Indi şu adam şo proses gidip otyr. Birinjiden Türkmenistanyň içindäki biznes edip pul gazanan adamlary şu wagt bütin hökümet strukturasy şolaň yzynda. Şolaryň gazanan puluny ellerinden aljak bolýar. Dürli bahaneler bilen. Daşary ýurtda işläp ýören immigrantlaryň pullaryna 15 sany möjek şolaryň iberýän öýleriniň töwereginde garaşyp ýörler, haçan şolara pul barýar, şo pullary alaýyn diýip, hä, ola-da gününi şondan görjek bolýar. Hökümet dürli bahanalar bilen hökümet işgärlerini tutup, şolaň näçe ýyllap gazanan pullaryny elinden alyp türmä basjak bolýar. Şo sebäpden Türkmenistanyň dolandyrmasy şu wagt örän gynançly. Bular öz etlerini indi özleri iýip başladylar. Şu esasy Türkmenistandaky ykdysady krizis şu wagt. Şo sebäpden şu wagt hem iň amatly wagt biz şu haramzadalardan dynmaly. Boldy Myrat aga. Dogry diýýäň Muhammet aga men ylalaşýan hormatly ildeşler men size göni aýdaýynda Muhammet aga belläp geçdi menem bellejek bolýan Türkmenistan şu krizisden çykyp bilmeýär. Halkyny kösär kösär bir topar adamlar biderek ölüp giderler kim özüni asar kim özüni öldürer kim bergä batar çydap bilmän stres bilen öler kim ýaňky başga sebäp bilen neme ederler sebäbi iş ýok depressiýa 34 ýyldan bäri şol ýaly zat gidip dur o mümkin däl kelläň çydamaýar oňa bedeniň çydamaýar türmede-de ýaňky seň ýaňky azatrak bolýaň daşyndakylardan. Çykan ýeriňde polis, çykan ýeriňde neme, bir zat diýseň MHM, çagaň ölse MHM diýýär, beýleki çagaň bar, şoň aladasyny et, şükür et intek o diri diýip, ýaňky seni şantaž edýär. Men polis MHM-lere ýüzlenjek bolýan-da, siz ýadaňyz, ýadamadyňyzmy halky talap ýaşamak. Biz-ow şo pullary size bereli, 850 dollardan 3500 dollara çenli aýlyk alarsyňyz. 35 sagada hepdede. Eger 45, 60 sagat etseň dubla, iki esse. Ogurlamak gerek däl. Işle, konstitusiýa hormat goý, adamlardan şony talap et. Boldy, hormatly adam bolarsyň. Şo pullary sen ýygnap bileňok. Sen aýda ýaňky 2000 dollar alyp bileňok halkdan. Biz saňa berýäs aýlyk hökmünde. Näme etjek? Şul haramzadalaryň yzyna böküp düşüp, oň üçin, şoň diýýäni üçin şulary ýallaklajak bolup birkijik medalmy, birkijik bir awantaž alyp halky talap näme etjek? Men size göni aýdaýyn. Eger-de daşyndaky halk pul ibermese aç ölýäňiz-ow siz. Çagalaryňyz aç ölýär. Düşüneňizokmy şoňa? Olam bir-birden gidip otyrlar häzir. Tamožnýa, migrasiýa, polis, diňe şul daşyndakylar nahalaýar şolary. Düşüneňzokmy şoňa? Utanaňzokmy? Halkyň talap ýaşap çagalaryň ýaňky eklemek. Utanç dälmi şul? Geliň goýaly şuny. Goşulyň halka. Bir günden meseläni çözýäs. Edil ertesi aýlygyňyz galýar. Problema ýok. Pul köp. Biz ýöne dogrurak şol sowarys. Men size sanyny çykaryp berdim-ä. 600 million gerek bir ýylda. Men size 6 milliard çykaryp berdim bir ýylda. Size bary ýogy 600 million gerek ekeni. Hemme diýen zadymyz realno. Hemme ýaňky edýän işimiz realno. Biz size realno durmuşy, bütin dünýäň barýan durmuşyny hödürleýäris. Siz bolsa nerealno adamlaryň, nerealno prezident, nerealno moşennik milli lider, şolaryň nerealno edýän zadyna siz baş urup, şolar bilen bolup Türkmenistany nerealno ýaşadýaňyz. Goýuň-ow indi. Men size nähili düşündirjegimi hem bilemok. Ykdysady tarapdan diýdik, syýasy tarapdan diýdik, gorag tarapdan diýdik, garantiýa berdik, täze durmuş görkezdik, size sögübem gördük, ýalbarybam gördük. Hemme zat edip gördük. Şolar ýaly binamysmy siz? Ýa düşüneňzokmy? Ýa düşünip aňyrsyna baryp üstümizden gülýäňizmi? Onda öz üstüňizden gülýäňiz. Size halk üstüňizden gülýär. Polis MHM iň ýigrenilýän organlaryň biri boldy, bilýäňizmi? Sizem şonda işleýäňiz. Bir ýere barsaň, seni hormat goýýandyrlar diýip pikir etmäň, gözlerine serediň adamlaryň. Saňa ýallaklasa-da gözlerine seret, içinden ýüregini açyp sora. Iň ýigrenýän adam siz. Bu näme sen ýigrenç zatda işläp bagtly bolup bilýäň? Mümkin däl. Haram pullary alyp çagaňa berýäň, olam haram bolýar. Geliň şu haramlyklary aýralyň. Şu haram tohumy aýralyň. Tutalyň-da bütin dünýä görkezeliň. Türkmeniň kimdigini görkezeliň. Hormatly watandaşlar, ine şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Men ýene bir gezek biziň halkymyza ýüzlenýän. Haçanda siz her juma baýramyna, juma namazyna baryp, bardygyňyzy görkezseňiz, şo gün bize, biz size datany aýdarys-da. jemläris problemany. Netijeläris. Baryň juma namazyna biz göreli siziň sanlaryňyzy. Biz onsoň siz çykmajak bolsaňyz biderek gürlemäli. Çykjak adamlar taýar. Ikinji liniýa, üçünji liniýa görkeziň badyňyzy. Biz çözeli meseläni. Näme etmeli bolsa edeliň. Muhammet aga, indi jemläýeliň, başga soragyň Ýok, bolýar. Aýtjak zadyňyz bolmasa. Bolýar. Näme, indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň. Men häzir TikToka girýän. TikTokda gepleşigi dowam ederin. Eger soragyňyz bolsa TikToka geliň. Beriň, näme ýaňky maslahatyňyz bolsa-da aýdyň. Şu wideoň aşagynda ýazyň öz kommentariýaňyzy. Ine Azatlyk radiosyna köp taňryýalkasyn aýdýan, gowy işleýärler, köp maglumatlar berýärler Türkmenistanyň içinden. Professionalnyý işleýärler şular ýaňky bize höwesdiriji ýaňky realnyý maglumatlar berýärler, olar bizi höweslendirýär. Erbet materiallaram berýär, gowy materiallar berýär, ýöne dinamika gowy tarapa. Biziň halkymyzyň içinde jemgyýet ýasalyp başlady. Graždanskiý obşestvo diýýär. Şu jemgyýet bolmasa diktatura her wagt bolýar. Şu näçe diktatura köp bolsa şonça jemgyýet bolmaýar. Türkmen halky beýleki halklar ýaly däl. Bizde jemgyýet ýok. Bizde ilat barda watançylar ýok, aktiwistler ýok, patriotlar ýok, jemgyýet ýok, jemgyýet guramalary ýok. Men size mysal görkezdim-ä. OBSE-den aldym şu danalary. 20 million halky bar Gazagystanyň. 9 müňden gowrak ýaňky jemgyýet guramalary bar. Şonuň üç müňden gowragy diňe prawzaşita. Içinde işleýän. 35 million halky bar Özbegistanda. Şonda iki müňden, üç müňden gowrak ýaňky jemgyýet guramalary bar. Şoň iki ýüzden gowrak diňe adam haklaryny goraýan gurama. Türkmenistanyň ýedi million halky bar, içinde nol. Nol halkara guramalar bar, nol jemgyýet guramalary bar. O içindäki bir on sany jemgyýet guramany hasaba almaň, olaryň hiç hili ne haky bar, ne garaşsyzlygy bar, hiç zady ýok. Şo režimi obslužit edip gidip otyrlar, ýaňky Halk Maslahatyndaky ýaşulular ýaly. Kakoý tolk? Ine Türkmenistan. Ine şoň üçin biz şu günde şoň üçin öz durmuşyň barada gürrüň etmeli, syýasata goşulmaly. Aktiwistleriň gürrüňini ediň, tankyt ediň, ýa gyýbatyny ediň tapawudy ýok. Gürrüň etmeli. Onda Gurban bilen Serdar gaçyp gidýär. Hä, bularyň hemmesi syýasatlaşaýdy. Syýasatlaşsa, syýasatlaşsa meni bir günde işim görýärler diýip gaçyp gidýärler. Ine, uruşsyz, sögüşsiz, gan dökmän nähili ýeňip bolýar? Ýaýradyň materiallary, durmaň. Aýdyň, polis doganyň bolsun, garyndaşyň bolsun, aýt, Ow, senem bir haramzada bolup galma. Bize kömek edýäň zat edýäň ýöne halk şu gün sizden kömek isleýär. Gyra gaçmaň-ow sizem diýip bir düşündiriň dogan garyndaşyňyza, dost ýarlaryňyza. Mollalara ýüzlenýän, mollalar wagt geldi öz diniňize hormat goýmana. Onuň üçin sizem din azatlygyna çykyň. Haçana çenli metjitlerde Gurbangulyň kitaplaryny okajak. Utanaňyzokmy? Musulmançylygyňyz barmy wapşe siziň? Jip münýärler. Ine Gökdepäň ýaňky mollasy Muhammet aga jip münýär. Ýüzüne ursaňam, aý, ýagdaý şeýle-le diýen bolýar. Düşýäňmi? Ýagdaý şeýle-de, sen şeýle. Ýagdaý bütin dünýäde belli. Alla bar, Allaň yzyndan ýörýänler bar. Sen şeýle. Sen şo ýagdaýy şo Gökdepiň metjidinde edýäň. Ine Gökdepe metjidiniň mollasy. Utanman şony edýärler. Utananoklaram. Utanç-haýa galmady. Eger-de seň milli lideriňde utanç-haýa bolmasa, prezidentiňde utanç-haýa bolmasa, oň gyzy ýaňky köýneklerini arkasyna goýup entäp ýör bütin dünýäde men ine Türkmenistanyň prezidenti diýip. O Türkmenistanyň prezidentini hasabam edenoklar. Ne kakasy ne ýaňky kakasynyň gyzy. Bu bardyram diýip pikirem edýänlerdir şular. Kakasy gidip hana nemede geçirip ýör ýygnak. Gyzy gidip hana Azerbaýjanda duşuşyk geçirýär. Hytaýda duşuşyk geçirýär. Uly-uly liderler bilen duşuşyk geçirýär. Serdary goýberenok Gurban. Neme Gurbanguly. Gyzy gidip duşuşyklar geçirýär. Serdar pustoý baklaşka. Utanýar. Serdara-da ýüzlenýär. Goýow sen indi utanaňokmy? Pustoý baklaşka bolup gezip ýörsüň. Halk üstüňden gülüp ýör. Näme sen politiçki trup bolup, ýaňky maslyk bolup gezip ýörsüň-de, sen çäreler geçirýäň. Syýasy maslyk gelip çäre geçirýär. Utanaňokmy şondan? Hudaý saklasyn. Eý, şul tohumda utanç-haýa ýok-ow, Muhammet aga. Ogul. Ýaňky Ogulbeg, Ogulbeg gelneje dälmi şol? Ogulgerek gelneje. Gurbangulyň aýaly. Taşlamaly şol Gurbangulyny, haramzadany. Gije gündiz ýaş gyzlar bilen ýatyp ýör. Zorlap gezip ýör. Ahal gelni bolsa taşlamaly şuny. Şol ýaly bir masgaraçylyk. Sizde ne däp galdy, ne edep galdy, ne wyždan galdy. Hiç zadyňyz ýok. Şoň üçin maşgalaňam, maşgalaňyzam çüýrük, özüňizem çüýrük. Türkmenistanam çüýretdiňiz. Ine şeýle ýagdaýlar. Şuň bilen gutaraýaly Muhammet aga. Bolýa, Myrat aga. O, hoş sag boluň. Sag boluň, sag boluň watandaşlar. Türkmen halky ruhdan gaçmaň. Biz ýeňşe geldik, şunuň hä ýakasyndan tutýas. Hökmän, hökmän Myrat aga. Hökmän ýeňeris. Hoş sag boluň.